İri bilen Akşegarym Aşgabat adly 24-nji Köpөгli halkara seriýa gatnaşýan köp sanly mihmanlar Türkmenistanyň Sewda Senat idarasynyň öňünde bayramçylyk öwüşgünde bedelen meýdança ýygnanylar. Bu ýerde dörejilik we sungy satlary, aýdym saatly, tansly çykyşlary ýaýlananyrlar. Olarda berkara döwletiň täze ýamynyň galkynç döwrüne hormat prezidentimiň parasaty başdanlygyna hemde gahrman arkadamynyň saýasyna ýetilýän belen sepketleriň Aşgabat şeýeriniň wasby Benetden ýeterli. Sonra bir yerde hormat prezidentimiň Akşegarym Aşgabat adly 24-nji Köpөгli halkara sergisine we maslahatyna atnaşylary iýberen gutlaw golly. Döwlet başçymyz Akmermer Aşgabatyň üstünliklerini dünýä jemgyýetçilerine ýaýmak, burada daşary ýurtly hyzmatdaşlar bilen tejribe alşmak maksady bilen geçirilýän bu halkara sergisiniň we maslahatynyň türkmen paýtagtyny hasa gözelleşdirmek, dünýäniň iň owadan hemde ýaşamak üçin iň amatly şeherleriň birine ewelmek boýunça işleriň hasa ilerlemegine ähmetiniň ören uly boljakdygyny anamillerdi. Serge önürýän önümleri we ýerine ýetirýän hyzmatlary bilen ýurdumyň döwlet hemde hususy idara kärhanalarynyň daşary ýurt kompaniýalarynyň 150den gowra gatnaşýar. Aşgabat şäher häkimliginiň sergi diýwalygyna döwrewap tehnologiýalaryň mümkinçilikleri we nusga usullar sağlaşgy peýdalanypdyr. Bu ýerde Akmermeri paýtagtymyzyň durmuş we ykdysady ulgamlaryna ýeten derejede görkezilýär.